Kurany Kerim ýat tutýar. Bir para Kurany Kerim ýat tutupdyr. Ýa Tebärek surasyny ýat tutupdyr. Ozal eşdensiňiz ulamalardan, Kurany Kerim ýat tutup, ýadyndan çykarsa günäsi kän diýip. Indi geçen hepde aýtdyk, unutsaň, ýatdan çykarsaň günäsi ýok diýip. Emma din gürrüňinde bir gürrüň bar, Kurany Kerim ýatdan çykarsaň günäsi ulakan diýip. Näjüre boldy muň manasy? Manasy şu diňläň. Galan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Uridat aleýýe ujuru ummeti hattal kadat ýuhrijihar rajulu minel mesjid. Ummatymyň sogaplaryny maňa kökezildi. Maňa arz edildi, kökezildi. Meň ummatymdan bir adam namaza mesjide gelýär. Bir kiçijik hafajyk bar, bir gyrynjyk gyljaz, bir sübürgiçden döwlüp gaçan, hulasa bir hafajyk. Şony alyp, jübjügine salýar, daşaryk çykanda daşaryk äpberýär. Şoň sogabyna çenli maňa kökezildi diýýär. Yzy. Indi owalky gürrüňe mesjidiň içinde bir zat görýär, şony jübjügine salyp-da, daşaryk çykanda äpberýär. Ve uridat aleyye zunubu ummeti. Felem ara zenben a'zama min suratin minel Kur'anil Kerim ew ayetin utiyeha raculun sümme nesiyeha. Ravahu Tirmizi ve Ebu Davud. Emma ummatymyň günäsini kökezildi diýipdir. Bir adam bir mübärek süre Gudrat kelamdan ýat tutsa, bir para ýat tutsa, bir aýa ýat tutsa, soňram-da ýadyndan çykarsa, soňram zyr şony agtarmasa, zyr gözlemese, şo gaşyna galsa, ummatymda şo jüre uly günäli adam görmedim diýipdir. Gaýta okaýyn. Ve uridat aleyye zunubu ummeti. E bu gürrüň näme diýip pitada aýdylyp dur? Uly berlen nygmatyň gadryny bilmän dur bu. Allaň kelamy gursagyna giripdir, şonuň gadryny bilmän, indi käde-käde gözlemän dur. Agzalyp durulanyň manasy şondan çyr. Näme diýip bir adam Kurany Kerimi okyp, ýat tutup, soňram ýadyndan çykarsa günäsi kän, näşükür boldy be. Allaň kalamyny bil, Allaň kalamyny gursagyna, maňzyna siňdirdi. Indi şo duaşyna galyp dur. Diňläň ahyryna çeli. Ummatymyň günäsini kökezildi. Iň uly günä görenim Kurany Kerimden bir süre, bir aýat, bir para, bir bölek Kurany Kerimden ýat tutupdyr, soňram ýadyndan çykarypdyr. Kale Sufýan razyýallahu anh, Huwet-terk, we-rafz, we terkul amel bima fih. Ymam Agzam Ebu Hanifäň zamanynda aýtýanmyşdikler, Kurany Kerim ýatdan çyksa günäsi bar diýeniniň manasy, ýat tutupdyr, indi okyman şo galşyna goýup, hiý, käde açanak, Innänak diýmäge dilimiz barjak däl. Käde açanak, käde okanak. Men Kuran ýat tutandyryn, bir käde tekrar edeýin, käde bir murur edeýin, käde öwürläýin, käde okaýyn, hiý bolmasa kä gulak asaýyn. Desgala doly gulak asyp gezeýin. Işläp beren ýeriňde diňläp bolýanyny. Gulagyňda goýup hiç kime-de döwrüňdäkilere pikirini, hawasyny aňryk-bärik bermäni diňläp bolýar. Ýo hiç zat inlemän şo galşyna galsa we şo goýuşyna goýsa günäkär diýen adam şol adam diýipdir. Ýene aýdýan näşükür dagy. Allah o näşükürlikden saklasyn hemmäňizi içerleňiz bilen bile. Emme gürrüň kämil bolsun. Gale Seýiduna Aliýunul Murtaza razyýallahu anh, Iza istat'amakumul imamu fe at'imuh. Hezreti Ali razyýallahu anh aýdypdyr, Ymam namaz okyp durka, käde lokma isleýändir, dürýändir, ýalňyşýandyr diýipdir. Yzy ýadyna düşmeýär diýipdir. Şonda dursa, eňilmese, Allahu Ekber diýip ruku etmese, şu duruberse, yzyndaky üýüp duranlar aýdyň arkasyndan diýipdir. Bir ýalňyşlyk bolýar, bir günäkärçilik däl. Bu bir ýalňyşlyk. Bu geçen hefteki gürrüňiň içinden. Hezreti Omar razyýallahu taala an olam. Şägirtleriniň biri, sahabalaryň biri aýtýar, Hezreti Omar ymam bolup durdy, bir ýerde durdy we yzyndaky üýüp duranlar-da derrew aýtdy diýýär. Ine, Iza statamakumul imamu fa'atimuhu. Fykh Hanafida, biziň mezhebimizde, Imam Agzam Ebu Hanifäň mezhebinde, ymam namaz okap durka, ýalňyşsa, Iň gowusy durmasyzlyk. Başga bir mübärek aýada geçmeli manasy üýtgemeýän. Ýogsa-da bir mukdar Kurandan okan bolsa Allahu Ekber diýip rukuga gitmeli. Bu bir namazyň edeplerinden. Namaz dogry bolar mukdar bir mustahap mukdar kyraaty ýerine ýetiren bolsa indi ýalňyşsa Ýa başga bir mübärek aýatlara geçmeli, ýa-da Allahu Ekber diýip rukuwa gitmeli. Onda-da ymam durasa, yzynda üýüp duranlar bilýän bolsa agzyna beramar. Ine bir ýalňyşlyk. Bu okyp duran adam, Eý bu unudypdyr, günäkär bolupdyr diýip bolmaýar muňa. Adam ýalňyşýar ýa unutýar-da. Emma ýaňky Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň Kurany Kerim ýatdan çykarsaň günäsi bar diýýän gürrüň kim boldy? Ol şo bolşuna goýýar. Agdyranak mübärek gudrat waraklary, Kurany Kerimiň waraklaryny, aýatlaryny üstüne baranak şo gaşyna galat etipdir. Bu uly günäkärçilik diýipdir. Näme diýip muňda uly günäkär bolýanlygynyň asyl manasy näşükürlik edip otyda. Allaň kelamy muň ruhuna bedenine girdi indi ýene şony üstüne aýlanman. Şükürli bolmak, gadyrly bolmak deslap dil bilen Elhamdülillah aýtmak boldy. Biri-de gözüň, eliň aýagyňy Allaň razy boljak ýerine gaşyn geçirmek, aýyp görmesizlik, aýyp jaý etmesizlik, Bir gowy adam dünýeden geçenini eşitseň, Aý, men-de şu gowy adamlaň yzynda aýagymy ýördeýin diýmek, Aý, şu biderekleň ýolunda aýagymy ýörtmäýin diýmek, bir-de şükür-nygmat boldy. Bu bir tarapyň tarapa içerisi bolsun, daşarysy bolsun, dogany bolsun, dosty bolsun, ýüzüň ak bolsun diýmek, Taňry ýalkasyn diýmek, imanda we şüküriň manalary-da.